Assalamu alaykum hormatly tomoşaçylar. Aydaly ýene de siziň bilen. Hormatly prezidentimiziň biz öz medeniýetimizi we sungatymyzy ösdürmäge goşan adamlarymyza gowanmagy haklydyr diýen paýhasy sözlerinden ugur alyp aýdalatly söhbetleşigimizi ýadygarlyk ýadga geçirýäs. Söhbetleşigimizi ýurdumyzda meşhur toy keşfi video studiýasy ýadga geçirýär. Biziň aydalatly söhbetleşigimizi ýokary hilli divar boýaglaryny, ýagny emulsiýalary, şol sanda divar boýaglary üçin dürli renkleri, ýagny kollerlary öndürýän 5 taş söwda nyşanly guruluş garytlar dükany himayatgarlyk edýär. Biziň bu gedekki mehmanlarymyz Türkmenistanyň at gazanan artistleri Öwüz Muhammed Meredow hem de Anagylç Çaryýew. Tanamadyňyz öýdýän. Tikki hem de potduş bizde mehmançylykda. Öwüz Muhammed aga Anagylç agasyny hoş gördük gepleşigimizde. Ilki bilen çakylygy kabul edip geleňiz üçin sag bolsun aýdýas, minnetdarlyk bildirýäs. İşiňizde durmuşda hemme üstünlikleri, gowluklary arzu edýäs. Sanyňyz sag bolsun. Bilen ýatlap çağırýaňyz sag bolun. Awa. Çağıranyňyza begenlik. Gatbegenlik. Şimdi tikki diýilenne potduş gödüňe gelýär, potduş diýilenne tikki gödüňe gelýär. Siziň bilelikdäki duýediňiz, bilelikdäki çykyşyňyz näme sebäpden başlandy, şoňa berip sebäp boldymy? Ýa-da ilki tikki bilen şemke bolup çykdyňyzmy, ýa-da tikki potduş bolup çykdyňyzmy, näle bolup tanalyňyz? İlke tikki şemke bolup tanalyk. Tanalamyz da. Onun soň muň bilen bile çykyş etmämde nemese? Näme dikki şemke, çekpe wady. O çekpe wady. Dikki şemke, çekpe potduş. Biz ilki çykamyzda näli? Mektepde gatnaşýar, kurjawlar gatnaşylýar. Şonu o kiçikkä gatnaşdyk. Onun şonu biziň owamyzda, biziň özümiziň halipalarymyz batdy. Biz degişme oýnaýan bir bunun oldy. 5'im anan ýa 3 tane degişme oýnaýardylar. Onu şolar bilen goşuşyp çykyş etýärdik. Çepçimiz herimiz bir ýerine öýkünýäs da şu wagt. Onun şolam herimiz bir ýerine öýkünýäs. Onun soňundan bärik bile işler urudyk. Yani ilk o şemke da bile çeppe da bile çykyş etdik. Potduş soň näme sebäp boldy sana? Näme sebäp boldy? Duşuňda näme sebäp boldy ki? Duşuňda sebäp bolan halipam men 5'im diýip bir halipamma. O 5 maga var. O şoňla bärik çäraga aýtmaly bolamyz bir satyry taýýarladyk. Onun yani 5'imin daýawjy da. O menial tokorjo. Onu bir sapar geldi. 3-nji sapar onun bir aýyny men gidip gelip durun, bar o gidip geljek bolsak potuşdan gideýär. Dedim bunu. Onu şoňa degen biziň nomers geçäýdi. O şo gerek. Şoňla. Geçdi diýip bar aýt, onun 5'im öýüp aýtdyň. Geçdi diýilen adam. Onun olamyň ýok geçen geldi diýip onun klesmon çağırdylar da şondan soň bir. Sana öğretçi işi bırak bir bolmaly. O soňundan Potduş bilen öňem tanışdyňyzmy ýa şonu tanışyp başlandy? Yok, onun öňem bir işleýäs bile, bir teatrda işleýäs. Ýani degişme oýnap başlarmyz. Bile partner bol, bile oýnap. Näme ilk Aşgabatda gaýdymyzda men 6-njy klass, hem 7-nji klass tögere goýdym. O ilki şäher alaýaga gaýdyk. Ilki. Alaýaga geçirilýär. O erimiz owamyzda mektepden gatnaşýardyk da. Bul öz owamdan etrabat, men öz owamda gatnaýardym. Onu bu ýaşylar bar gaýdymda şoňa bilerek gaýdylýar. Soň ýöne bile çykyş edy uradyk da. Bawada han etranyň bula ak wekili bolýan, menem gara wekili bolýan. Her kim öz owasynda gatnaşýardy ki. Onu şeýt duş. O şeýt duşly soň. Soňa mondan partner hökmünde bile dowam etdiňiz. Oy naharlaňyz atlaň özüm şöýdýärni dony ýerine düşüp başladym da. Yo ýyl çyrjak geldim da ulo wady. Tamam gitmän zat bolýardy. Indi ýene şu wady kiňizde de bar ulo. Ulo ba hawa. Baryn. Ýene indi şu wady taýsyňyň kyn men ýaňa. Näme men maşynyma şep gapdylar aýrak mün kopdy. Men giňin gapdylar. O muňa bu gapdyr hyrly men. Ay tuğla bağıramam mada. Indi Öwüz Muhammed ağa. Öwüz Muhammed hakykatdan bir at bak bir diýen söýdýän. Öwüz Muhammed diýen sereden ogam diýdi. Yo maňa diýen. O.
geçen gedek gepleşigimizde Bappy gatnaşdy, Murat Bappy. Ha, Murat. Şonu aýdypdy siziň hakykatyňyzy, siziň adyňyzda Ögen Muhammed, siziň adyňyzda Anna Gylşdygyn men şonu bildim. Ýa aýtdyň on pasportymyzy görüp durýar, ýani oturdylar. Yo, men bir ýerden pasportym tapyp durdy oturdy. Ondan men pikir edýärdim, tikkiň a Türkiş bolmaly, potdyşyň adam şoňa bir gol öýrak. Yo, benim özüm şeýle pikir etmiyor, no. Şu Ögen Muhammed ýadymdan çykyp ýa-da var, ol köpülen yani şeýle owadyşlaryň zatlaryň bile tanaýanlara Türkiş diýip tutýar. Onuň soňkudan anam tikki diýe ol Ögen Muhammed zady bir moğolumlaň ýa bir ýol başlaryň. Hawa moğolumlar diýenler. Indi şu tikki potdyş atlaňyz nädip döredi? Nämeden gelip çykdy şol? Bizim meňe tutulýan adam Türkiş. Aslında öýde Türkiş diýer. Onu ýa tutulýan at bolýar, no hakykat bolýar, bir iki at takylnagana. Onu tutulýan adam Türkiş. Onu şu ilk degişmän oýnamyzda, Şemke bilen degişmän oýnamyzda öýlenjek toýly şomaýa, ýok, Sildanýany oýnamyzda, duş. Duş, şona dikkilay. Ol mene şoňa Şemke garynda, Şemke denemedik garlyňa. Hem aňyrymam gözümi tutýanlar, mene o gaýylmaşkala. Näde muň bilen partner bolup oýnasaň, onun on jihrem işleýärdi bizi. Onun bulan birden gowja görüp durmuşa çyksa, ýyzynyň onu Şemşat bilen oýnamaly orun, ýyzynyň adı Şemşat da. Onun oňda Şemka diýerinen bolup, Şemka diýdim oňa. Oňa olamanyň waýtyk kim diýen boldy, ýa-ni Türkiş gaýtgaldy. Aýal tanýaran tadady ýa-ýa. Ta ýöne. Tikki ta. Ay şey tikki galan. Potdyşyň ady nädip döredi? Neme potdyşyň? Men aýdaýmyn. Aýtma gerek, kefe oramy gerek. Kefe ýetdi ya. Yo, gowra şinnilen gitçiklikden potdyş diýilýär. Potdyş. Hawa çiçek genel. Hawa tokorjady. Hawa potdyş şeýdik galanlary. Ol ýa artistlik bilen baglanyşyk ýeri ýok diýen ýaly. Indi şu näme bayramçylyklarda ýa-da toý dawaralarda ýerine ýetirýän degişmeleňizi özüňiz tapýaňyzmy ýa-da bir awtor ýazyp berýär? Ýok, o tapýas şu wara men ýaman sorak berdiň da şunu. Men öňem bir ýerde eşitdim şunlar sorak bolar, ýa-ni özümiz tapýas, özümiz goýýas, özümiz oýnaýas. Bir de hakykatinden artist da biz ýerine ýetirji. Ýerine ýetirji. O ýazýan bir goýýan biri. Ýöne bir de ne ýazýanan onu käsi özüňden bolup geçen wakalar ýa dost oglanyňda bolup geçen wakalarym alias ýa bir dostumyň wakasy ýa bir gurrun berýän şunlara geçseňiz şolardan şey alıştyrýar. Özümiz işleýär. Onu halipalary teklip edip görkezýär. Bärik gelýär, çaralaryny beş aşraga wa hojodaga wa haýkakada. Ay gör onun olary teklip edýän, olarym goşmaça goşýarlar şeýdi. Taýarlanýar. Indi şu näme tikki bilen potdyşyň obrazy, häsiýetiňiz nädip döredi? Birinden alynan häsiýetmiş olar. Näme? Ay häsiýet bar, dogry aýsam, şu sahnada etýän häsiýetler köpse öz häsiýetim diýsen bolýar. Onu ýöne mene şu bir gunnok diýip halipam bady. Şoňa ökünýärdim köpülen. Men keşplemde bäşim aga waýtyp bir halipamyz bar diýdiga ýa-ni. Ani men şoňa ökünýän. Yo öýkünüňde bäş maga waý öýkünýän. Ýöne näçe öýkünüňem edil bäş maga öz bolup bolmaýardy. Ýene de potdyş özüň bolup emele gelýär birili. Öýkünüňde potdyş onda bäşmem del. Hawa bir gidi bar towa. Hawa öz obrazny çykýan. Öz obraz bolup çykýar. Hawa öz obraz bolup çykýar. Bäş maga waýyň özü känýärmi sen wa diýip. Potdyş oýun oýnarlar atdylar. Sen wa diýip känýärdi ýa-da. Bäş maga. Benim bura diýen. Rider. Ýere gelende. Demin näme ana bilýän şey. Köpüles aýtýar. Şeýken bir. Ay bilin içerek bolady. Ýandylar. Näken oňar eder. Aslında sen wa özüňde kän bar ekenler. Hawa. Bäş maga ýöne menden aşk inçerek. Ay näme? Ay gaty inçe de däl ýöne ulyňrakdan bir şutalar dolmuş, şoten bir tügeleme. Aydaly. Ne tügeleme gulup ha, yo gulup agar gördü ya. Gurlap agar ýa-da gitýän okey.
Onu neyme mi? Yine pauza vermeyecek olan gene burada düşündürüm dalay. Pauza birdin burada boynuma koydu. Onu neyme mi? Ağzına şu açık koygalar ha bergil çıkardık ha. Yere teredip çıkıyorum onu. Aydalı. Aha. Tuğulemene ikiğinden bir görnüklü tanımalı adamlar, tanımalı artistler, aktörler. Yine ikiğiniz diyeli şehre bir gezmeyene geliniz, din zalmana geliniz. Qımmat restoranın birine de girdiniz diyeli. Oturdunuz, çay çörek edindiniz, iyidiniz, içtiniz. Beyleğinizi seyrettiniz olun. Vay deyip seyrettiniz olun. Tıkkülen pottuyu satıyor, başka var. Dilden başka mı? Dilsizin nüshanız, kopyasız. Hakiki adam ya surat mı? Surat değil, hakiki adam. Edil ekiz tayını deyal min zap dur diyeli. Birden başka. Ha. Şu yağda deneyme dersiniz. O bak yaman korkuyanlar yani şu. Hakiki. Ne için? Ha? Sen için korkuyor o. Ayo, ne radyo yakaşonu bilmem o. İyi sen ne? Belki o istəyəli yoktur diyor. O istəyəli yoktur. Şuma gözünü götürün ne sen özün. Nereden özün gök özün. Şuma özün kontrollükte saklama kıyna o kaptığında yine bir oldu onun saklama. İlne şu qaharın getirýän adam näme diýsene? Şu restorana gelenlerin hemmesi tık bilen pot düşüp olun ýanyna barýarlar surata düşýärler. Näme der? Hani o şeýre gowy. Oňly düşýänçe bir şeýre ýer. Yo, ýamsy çöregi bolluňuz. Ay bolan. Yine bir gowy bahmi var. İrrak tutup bilen olur diyorlardı. Kaç kaydıp boldu. Nerede hakikaten? Hakda maňa meňleş biri var ekene. Gördükmi şonu bir gedek? Olay bar meňleşler. O meňleşler çykýar. Kaç kaydardyk hakikaten. Inni aydaly siz näme aktör adamlar gurlemäne, bir döretmäge, bir tossap tapmana ýokda bolmalla. Ne görýärmi? 5 taşyň harytlary daşymyzy bezäp dur. Ne şulara bir zat aýtmaly bolsa. Mahabatlandırmalı O olsa. mahavat. Aydanından mahavada. 5 daş. Daş. Bolu ne? Güzel. 5 daş. 5 goğdak. 5 daş. 5 daş da. 5 tane 5 tane 5 daş öyle. Geletin Kak koya şey diýler ha, kak koya şey. O muman 5 goğdak. Ana 5 kak. Ana. 5 kak. Aktörler ilmidamy bir gyzykly wakalaryň içinde ýaşaýarlar. Siziň hem durmuşuňyzda bir bolup geçen gyzykly wakalar barmy? Ne dogrusu men özümden mysal alaýynna, näçinji ýyllyk ýadyma düşenok, Türkmenistanyň halk artisti Täç Mehmet Guliýewiň öýüne täze ýyl akşamy gutlamana bardy goglanlar bolup. Onuň öýünde oturduk, çay içdik, çörek ýedik. Ondan soň gaýtmaly boldy. Aýoryň men sizi ugura doýuny daşaryk çykyldy. Enni gow arzuwlary edildi, hemme kişini sawol halipa diýip elleş, sawol şo oturlar da. Maňa gerek geldi boly. Salamu aleykum boldy. Ýöne şo taýda duranlyň bire meşitledi. Şu wada seni gidlek geldi, men şu wada aýdyp oturýar. Bol ýanda şo. Gyzykly prototlar bolup geçdi. Gülkülü waka diýär. Ay pottu işte o Ken bolýar. Hazinadyr laýby. Şu nime birini men aýdyp berýän o bir görme bolýarmy? Onu tölemeli wardymda. Tölenýär 5 miler hak. Bolýar. Nime bolup duran. Mehmanhana var. Bir gece yattık çäregelemede. Onun yankı içine seyretýänler ama aýaladı ama gelincelay. Ay onun degişilýär, gülüşilýär, şey onun yerden çıkıp gaýtdyk. Gaýdamda bulan kellerini çıkarıp içinin açarını juýdan sap gaýdypdyra. Onun ýydyna barypdyr da. Bulan wagt gelnece kelle de ýok da bu kelle deresene kelleden çıkarıp açar alyp gidäýipdir da diýipdir da. Olam onu şey diýipdir. Elin rönmeli diyor açar sonra yani kelle. Yo men. Yo kakbaşı diýen röýtdim da o men. Elime kak diýemakla açar ber diýipdir. Ýene bir waka boldy. Nemede men ýöňrek açyk yaraman biraz korunundurn. Aýerkim o wagtlar ýadyma düşenok ben. Men gor wagtym gödüm öýlenek. Ýok. Meňem gödüm öýlenek. Ýa Yatsam tursam gödüm geljek hatda eller. Men gorlugum ha.
Semiz wagtyň, hor wagtyň azaz bolun ro aňa girip Az pursat olaydım da. Ay bir az pursatım o men az korlanım öňüne hakiki çynım bilen. Onuň bärde bir bannyta bardım. Muny içinde näme ýaragty ýoň ýatan bar eken. Onuň ýoşkan ýanyma gelýär, meňem näme keýpmem ýogra. Ay ýüzüm salla oturandyrna. Ýank gelip aýtdy, "Agam men seni birine meňdetýän idi." Ay menem bildim de kime meňdetýän diýjegini öňünden. Kime meňdetýän aýdym, "No, potduşkaka bar, dikkin anak oýun oýnaýan potduşkaka." "Hawa" dedim. "Sen şoňa meňdetýänler" diýdim. Men dogrudan meňdeýänmi diýdim. Ay ýön onuň azık iňçirek görnýän on, ay ýöni bar, gözüňe meňdeýär diýdim. Şu meni hemmekşem şoňa meňdetýär. Ýöne şu degşen bol, degşen bol. Sözler aýtyrjak bolan da. Bildirmän gowy ay şonu gowy da diýdirjek bolsa. Men şonu bara ýigrenýän artysym, ýöne şoňa meňdetýärler diýen bolum. O näme diýdi? Ay howalay şol artysy menem ýigrenýän. Benim azık bir gayrı da. Ay şol artysy menem ýigrenýän artysym da diýdi. Oň ýalpyrda bolýar. Ay şoňsy nara. Şo sen mi diýlenle men niýämeli? Şondan boýnalýan. Seni birine meňdetýän diýdikleri potçuşkakam edilýärdi. Men böyle boýnalýar. Bir gerekde bir toýa bardyk maýna hemem gelýär biri. Siz maýby ýanymyzdan aýrana bir üýäder. Men sizin bar çykyşyňyzy görýän o. Telewizorda çykýan aýrylma o men sizin. Ýarym saat bir saat öwdi där. Iň sonunda gitjek bolup durka. Sizin haýdyňyz tik haýdyňyz şeýle diýer. Ay gat go görýän. O soň toýa tutjak bolýan eken ýardan. Ene şu toy meselesini gowaşdyňyz da, toy hakda. Toýa tutjak bolsaň, haýdyňyz jaň etmeli. Haýdyňyz jaň etmeli? Ay haýdymda pul köp berdim. 2000 etmeli bolýar. Ay gönül men guruluşlarymda bar, ay nimerak guruluş, goýja guruluşlar menem alýan bolýan. Petrak boldum oklaýan. Onu mozana galmady biýine maň. Ay 2000 oklaş go barýan ýana barýan oklaşýatdy. Onu men ni işlirek boldum guruluşy bilýär, bu işlirek boldum men guruluşýan. 2000den guruluşýar teň. Onu ýan kyskytka meselesi aýrylýar da arada. Feýin alypany gurun baraýdyna. Toy alşyny. Bir halypamy bar. Bagşy, halypa bagşy. Feýin hoça berdiýip diýär. Özüňiz oglanlar diýär, toýda gitseňiz gidin diýär. Ýöne toy birinji ýerde goýmaň diýär, gitjek bolsaňyz öz agryňyz gorak edin ýöne şeyden algap barmaň diýär. Ay bilen toy esti begen gitýär üçin günden ýo beýseňiz bolmady. Onuň sen näme diýdiň där? Goýjy gitjek bolsaň näme diýän? Ay men waratan gurýan ýatjam. Ýerden gelýärler. O wagtlar telefon ýokdur da. Onu waratan kakkalar istiwatlap genejen çykanak. Onuň ay ýarym saat bir saat durýar genejen çykýar. Keýpine moglandy. Ay şeýin alypyň emo ay Toyota aýjatdyk. Şeýlemi näçe plazany. Doğru tutjak dämdi, howa geneje tutjak. Ýok, näme oňal anyklap. Ýatyrmy tuzdurjak gal ýangdandan ýel toýdan tutmajak bolan biderek tutur. Ýok tutjak geneje oňa boýun etýärler. Onu bolýar mene tuzduroýup gitýär. Ay bularyň garaşar durardyň da o. Barya tuzurýar, bulan turýar çykýar. Häzir diýär, daşykýar, ýuňýar, artynýar. Gelýär. Çaýjaş demletýär da etýär. Ay oňa sen 2 saat rak bolýan, oňa gara taňarynda kemede da kaýl bolýar da bir çaltyrak gördük, tutsak ýöresek däre. Onu ýa-ýüňüne çalt diýär, açdan diýär, olar ýam saklaýan boýun bolýar diýär. Sen çalt açdan bolýar, maýlar kenni olar. Sen jan gaýrat et. Şumat var men halis günüň soňkuda geldik bir gaýrat et, sogulşuny näme diýip. Ýagdaýymydan Ýagdaýymydan diýip, o zatlar aýrar ýa şo zatlar ilk wagt almaly ýa-da wara taňarynda. Şoň üçin eglemeli azajyk diýär bol. Aýyn men onu edilem agay. Bir egle tamatgar bolajak gel çalar. Birden bordiler ýa-da. Birden ay ne diýär, borlaýagym odolan men diýem oglay bir çağam maly şuň geljek şo getirdi ýa-da diýip oňa ýanamada. Şoň bolýar. Oňdurmalar gepim tümmek ýer toýa gidip dursaň. Ýok, oňulmasyn toýlama. Kän bolsun toýda baralamyzda elmi dama çykşedik gene. Hakykat aýdanyň. Tuğulamy bir ideýini ýömetip bolmazda şuň 5 daşyň öz dukanyna geldiňiz. Ikiňizem tuğulamy 5 saganyň kakasy. Ine şu
çağalyňyň Ol arasynda bir aýtdyrma maglumatyny niýeden aldyň? Näçe o ilki ýuň. Yo näme? Yo, aslında var şu söhbet. Pasporda çağı sany ýazylan o. Niýeden aldyň? Mene özüm öğretip ama razıkta verýän onu. Ya aslında özüm manazyk jogap berýär bolamsoň, söhbetde şoljak adam marada köpräk biljek bolýan ilki bilen. Ha, onuň go häsiýet. Ýöne var şuma bir ýerde tiň çağırdyň ha. Ananma ýa o. Şu bagda hanan şuta 1 saatda geleýin. Ay koýsana ho. Mene ýanyňda durmaý şu kadar zıptırdım öýdüm. Ey potdyşan. Ha. Zıptıraýma soň ýoly da urako. Yo. Bilen ha diýen hinne kaýbul adamlardan toý etmeden. Wi ha, barar ýalymy? Hawa. Onu çağırdy, mene hadan çalyp gelýän. Arasynda öýürüp çykaranyňyz barmy? Ýöne başlamaly başlama. Başı. Bolamam, aýtsaňyz nesip bolsa öňünden aýtsaňyz bir bahanajyk taparsam. Bunu aýtmasan. Yo şoň. Yo Sana gamna garaş bu wagt. Alaýak wagtyny. yo şoň gönüle uğradyr. Äkder ýaly diýip owa. Ya men özüm gelip alkydar Nesip bolsa ulgurda. Hawa. Indi şu çağalyňyň arasynda bir siziň dörejiligiňiz bilen gyzyklanyp aktyorçulugy, dörejiligi bir höwes edýänler barmy? Ba, munna ba. Sizinkide ýok. Ay, men kaga toýuz. Ay, baram aman. Ay, Ne ba. mi? Yok, ay, men aýlamam. Nime gala. Ay, men aýlamam. Ya, näme çağalar ýatanda bar ýa-mı? Yo. Yo gala. Oldu çağırım pikredi bu yo. Yo, nime lay. Mena gyzagrak. Ya menem oğul uğrak. Tugulmy, ýaşar. Dört oğul bir gyzy bar. O dörd. Onu men gyzym az dikiniş elişler gowara az eje öýde şerak bolandan şu aýaly maşgalaryň zatlaryny tikin çatyna gowara. Onu oğlum ma. Şerak bolun bolanmar nimen gowara. It gowara, at gowara. O Türkmenlerin gowara. Onu bilemem onu ay ýok lay. Dutar salya. Salya ol var. O kakazyň salşy. Yo, neme kakazyň salşy alla. Kakazym dutar salya. Ýöne bulma. Bu salyan. Men ýöne dutar salmam goýmama sebäp bolan şu. Yo, men sebäp bolam, sen özüň çalp bilen o bulma. Men Şo bir perdede durýardy wa. Şo kakak gidi otur bir perdede. O ýer çalanna ureýlek goýlap, gozgan bolýar. Ha. İyiler elin şeyden hem şunu uyan. Näme şun? Men tutup duran perdem tapman şeytler. Men tapılacak duruşum. Yo, oğlum sen Ben tapamdım diye sonunda Beýle şu tapman gözler. Ýöne şu bir perdede emme diýdirsek diýdirýän. Tutar diýmek adamda diýýän. Ondan näme tikki? Aýdymam aýdýan saňa. Aydym. Aýdyan onu haýt tonuna görmem. Yo, bulma. Men ay, men Aklına aydım su. Ey ýuwtana meni. Aydımçı. Yo hakiki nesinde men 99-njy ýyly öýlendim. Ey durog, on ýaly bir nimeler ýazady. Yo ýylyň aýdaýna. 99-njy ýyl men toý etdim. Şonda men öýlenemde dikke aydymçy diýip. Ey bar gaýrada toýda op berdi. Toýum ma diýip bara. Ey bran putun toýmatda. Be. Hawa. Ey ýöne wany. Ya şu zatlar hakyky ya? Yo, Men oýnaýamam. 99-dan 2001 çeýin wany. Toý aýdym gitdim. Aydym gitdi. Ey bir kupledem aýdym bilemok şuma şu toýda aýtdyrsa. Tande de aýtýar. Joy edýärdiň mi adam? O wat diýip ýazýar. Ýazgy ýok hawa. Ýöne aýdýar şu tonum bilemok. Tan edip şo. Tonum bilemok diýen näme aý? An braydyma hiňlenip berä. Tonum diýen hünglenýän. Tonum tap berä adam. Ýöne dinlenýän aýdaýyn hemen. Şu aýdym aýdyp beren, öz aýdym özüm hiç de dinläp göremem. Onu bir ýerde dinledim, şondan toýup demok. Aýdym toýup demok. Özüm bir ýerde sezim ýok oýnaýarlar o. Gaýnap o godan ýaly. Geçmeýäp duran ýaly. Gene o. Onu aýtmagam. Aýtmagam. Kene oturmala beýşim, kon getirmesem. Onun da bir batyrgat görmedinler da. Yo bir aýdym seni ýigrenýärdim diýdi. Bir gerek toýda aýdym dinledim, şol aýdym diýdim, men neçe kendim. Şonu aýdym aýtmadım oýdy. Gene şuňa ses gatdyr aýdýan bolmam, men konkudan meter eken o. Ýöne hakykatdan mara adamyň öz sesi özüne bir hilrek eşdilýär bir ýyl. Yo men aýdýan aýdym hakykatdan gowa etdi abi.
Aydanı kovay. Koydan çeppe koydu. Çeppe koydu. Menen can hormaydan men. Neme de o yaşkan mı? Yaşkan sizde de bolonur da hucu bolar. Näme hujudum bilem. Sügü gidar o. Näme ol sügü onu näme ertedi anki qıyıllar aydım dinler. Aydım qatı ferele de onu oğlunumun barala da şu qıydı görün. Şu yukarıda aydım aysan muat. Ay şu hucularım onun aydım aytyan aranda dip salıp görüyen ay himmedat görün ahırını ödüyorum taptan da. Bir yerde televizde sahtiramızı görüp otursa dik kıymet. Görüp otursan indi mene dik üçün görüyen, indi dikkin sesi zadi qoğda men öz sesimi özüme bir hilra geçtiliyadi. Onun ay içimden bah ben ay dik qoğ oynap dur töleme dik zoray zat şey dik üns verip oturun bu näme diye. Ay pottu şu ay mene sesim bir hilra geçtili özüme on. Ay sen näme de olsa qoğulay görülür. Zadi şimdi hakikaten öz sesi özüne bir hilra geçtili. Mene şey diyen mi da mı? Hakikaten görýän ikiňiz bile çykyş edeňiz soň birek-biregiň gow tarabyna aýdyp bilýäňiz, bolmaýan tarabyna aýdyp bilýäňiz, birek-biregiň ýalňyşyny görüp bilýäňiz. Şu men var öwürüp ýene diýemem. Şäheriň içinde ulug sürmeli bolýar da. Ýük olmadan şu bolman başga ýere bolsa, öňküme sürelem. Tawa birek-bireg aýtýarsa. İki vurup vardan illi bolýar o. İki vurup togony kızım derle illi lay. Ay iki vurup bir Soragymyza gaýdyp geleli. Uy, bolan sorag ýatdan çykdy, näme sorag? Näme sorag? Bokdyş. Indi siziň çağalaňyň arasynda görüjüligi, aktyorçylygy höwes edýän bar. Men çağalamyň arasynda bar. Ine şu wagt ulugulum biz şu ýanky muzikaly mektep diýsen şu. Haçylyk mektep. Evet, haçylyk mektep diýär. Ana şonu gutordy men ulugulum. Ine ulugulum şu artistçylygy höwes edýär. Onun ikinji oğlum futbol pekki oňa höwes edýär. Onun üçüncü oğlum spor duruna dördüncü artistçiläjigin täp. Olun nivelli bolmaly. Aýana şu dördüncü artist bolar diýerler. Ýa, menem şeýle diýen. Kesiplerden Kemal Tapsyn. Indi özüňizde bir üýtgödesiňiz gelýän häsiýetler barmy? Özüňde goýasyň gelýän häsiýet barmy diýsen o. Hemme häsiýetme üýtgöde. Ya faradan soňa. Şeýle häsiýetiňem öz gerek ýeri bolýandyr. Ay şuma aýratym gelýän häsiýetim bar bolýan, onu aýyrdan bu näme almaz bolman. Bilemok bolýan. Men näme näme diýsene. Äwse bolar o artistçylykda köpüň adamsy. Äwse bir ýalňyşyp sen tanaman. Ýüzüm alýar. Bir aýlap bir olmagy. Şu häsiýetim aýratym bilen. Näme şu alyp dur ýüzüň, o ýüzüň alyp başga ýerine satanaga. Ya bir zat ýalňyşaň da irridet ýüzüň alyp. Ağam berde zat satylana koň, o bar da o diýär. Ýalňyş bar. Şonu ýüregime saryp berýär. Şu häsiýetim aýratym bilen. Biram öýkeleklik häsiýet bar men. Bir adamdan bir zat gaty görsem, şonu gaty gören aýda-aýda şonu öýkelen bolup berme. Näme gerek öýkelen? Denar öýkeledemi? Özüň körpemi ýa? Ýok, ortancı men. O şondan bolan öýkelen. Ýok, körpe. Ay, mena şu öýkelek korkaklykdan boldum kana diýip durýan. Körpe bolan men öýkelen bolaýam ka diýen bir ýüzüň aldylar. Jogap berildi. Körpe öýkelek bolan men nämişlik. Ýok, bu körpe. En tek şu aýdaly proýekt başlanmaga dikkat etdim. Hawa. Ağam salamu aleyküm. Proýekt etjek bolýas. Bir sizem ýazgyda aýsak zat diýsem, merdan zanydy günne diýdi 40 kere gorku damarym tutup ýaşaýan. Gorku şo wagtda marakenler. Balay. Aýyny hiçden ay ýa-da gat göremde bolýar. Ay bir hile. Üýtgedesim gelen häsiýetim däre. Biraz şo öýkelep bermede gat gördüňmi? Ay ýuwuşmaly köpüň adam saty. Ay onu aýdyp berjek bolan bazarda tutuş çakyp aýtjak, ma gel berim. Biraz getir. Dik getir. Ay beýtmeden o beýt berjek bolan wagt gidip otur. Ay onu galar, ýuwuşmaly galar. Menne yerlik utançluk bar. Yani şu artist adam utanmazok ýalla. Bu ýa-ni bizden şonu köp şey diýär. Ay artistini şeýle o. Yerlik ýegralyk bolýar onu käkişden oýnadyp onu mun ýara. Şo il çynym bilen men şonu utanýan. Öyle il oýnatýan röýtýär şonu. Ay bähbit bolýar, oýnuňa goşmaja bähbit bolýar, mun bakmaly o.
Ay şonlara kesetlere bağla ütgö dämelje kesetler. Ha. Indi aydaly. Aydaly. Yalan sözläp meni ynandyrmaly bolsa näme diýersiňiz? Yalan sözler. Nimer merdansan şoňa nime soralar etmäli o. Çalçak isa soralım ber biz bar baboynadan yerlemeden ma. Hakika o garaşt. Onu gitmeli yerimiz. Bilýäňa men bir sagat oýup gülüň geldik bir sagat. Yürü. Dur berre diýin ýa-sam. Wagt boldy. Hawa. Ay şu. Diýene Mudama belbidiň oğrar. Mudama şeydi wallys dogrym lan. Ay soňuna barmadın. Al ýa-da geldik. Tutarman. Wallahi all ýa-ni ki. Ay öýde olunamy ordum ayda. Aydaly. Tikki garrapdyr diýeli. Potdyş. Indi sen tikkini garran ýagdaýynda nähil gözüňe getirýär? Gözüňe getirmek edil. Dikkin wa qarrasy ejet wa. Dinle. Dikka sakal koýýaňa. Film dramada oýnaýatdy. Dakyn ýaly ejet demek diýär. Hey, kahane gidemeyle ama sakal murt geldi hiç. Ya yiyeceğim sakal murt. Yo, onun näli wa? Hakykatly mi? Sakal murt takıp telpek giydirýäňa. Potdiş näli ötürendi? Näli? Bu tüýüşdirýän o kim bilen? Potdişin bar saçy äňine düşüpdir diýip gözüňe. Baranyň keller ýalpylar, berde sakal bolardy. Ýalpylar durýan. Sakaljy mutlu Türkiýede näder edip. Ay tugula bu gülüşmekden Ha. aýrmasyn. Hakyky. Näme üçin? Dinge maňyzlana aýyrmasyn. Onu maňlamaňyz dinge. İyi oro potdişler. Şu maňyzlana näme Ay mira, diýdingmi? başım yolu juguya tark daýna uka tutmadı ýaly agmy. Maňa ýetdi. Fantaziýaň gowlaýa. Yo fantaziýa. Täze oýunlar tapar oturup. Ne şu bara birili ondan bundan var gelip duran ýalylar. Gelýär geçýär taňa degişler boldy. Tikki. Horozlar näme üçin depäs çykyp gyýyrýar? Mola. Bilen ha. Yo bilir ýar horoz ýaro. Hey zigey. Gidebe de bildirýär ýere. Horozlar. Kete hor tok ketege bar gördüňmi? Owa bar gördüm. Mek wa kan. Hawa. Hawa. Horoz mek ejede. Şonca aýalyň bolun senin buyurur. Şu mek roýar. Ýeke daýan wa gewek ýordum. Oňalaýan bolady. Buyurur. Bir ketek aýalyň. Aýalyň boldy. Ay hakyky. Etjem şolar. Jan horuna beýirdi. Oy! Dang bilen. Bu tizem dang bilen turýan dostyň ýeňil bolýar diýip. Näme ýeňil bolýar özüm bolýarmy? Bu gaýtsa bole işe. Näme şorta sözlüğün içinde bir has gowurýanyňyz barmy? Şorta sözüň içinde? Anekdot da degişme. Şorta Şorta söz. içinde. Ha, o kan. Kan hawa. Aysalar hemmenem o gören. Ay gülüyor otur. Aydyp bolýar bar bolsayda, yo men aýtsak geldi aýtmady. Yo sen aýdy bunu sen garys gowum diýip bermetni. Onu diýjek bolar. Öýdüňe goýan aýdymlaňdan birini aýdyp berdiler şoňa. Ýa-da da o. Düşürtüde de şorta aýdama bu. Yo, ýanky nemäňe bar ýala yol bir toýa çağıranna öz anekdotlaryny aýdyp berýär diýäňe. Yo bada şoňal. Kä kişi biziň anekdotlarymyzy satiralarymyzy dinlemek üçin näle özünikin dinletmek üçin toýnatýan ama. Ol ýöne iň kynylay. O biriniň toýuna barıp çykyş etsen gowa bol. Dinlemene barýan hakyňa merýär, naharaňa merýär, öňe geçip hem gowa diýip satira aýtýar anekdot. Gülür ýalar, gülmeler o jan oğruna gülkünje bolmagay. Çalı gülmeseňem öňküňden gülküň pezeltdeňem alana o. Kimjek tanarsyňdan oňun sen. Çykyş edemden beter ýa-da. Gül kulüşdälim o diýen ol gülen bolmaly. Indi bir Ya degişme. özüňizi goýun bir iň halaýan anekdotlaryňyzdan şorta sözlerden. Bilen var. Ey mene nimen o Şorta bar. söz kan. Ya mene onu aýdagan näl. Ýene bir halipalamyň bir aýdyp berdiler. Onu şoň aýdaýyn, soň var men anekdotmy özüň aýdyp onu men tapdym diýäme diýenler bolýar. Halipalar onu nime alty diýip bir var, şol aýdyp berdiler. Bir okuwçy bir söwdegäriň ogly mektebe barypdyr, İngilizce oturýar diýdi. Onuň mollum ýanky sapakga otur diýe
Planif, Nämet Meller, ıngıza şoğulundan dinge şoňa seret goýdy ya da planif olam hiç dinleýän ýa-da metýä gat dinleýän. Hälir dar elbetde. Sen dinlemeýän alay planif han doka geçdikdir. Geçe hani ýank näme aýtdym aýdyp berdi. Näme aýtdyň ýollaşmaly diýdi. Oňma men sana derip aýtdyma, tapak aýtdym, aýtşon diýdi. Ýollaşmaly iýden eşdilen o diýipdirdi. Eşdilmegem oňma men gyýgyryp aýdyp durnar. Ýa-ni eşdilen raýdyny mikdem ýok eşdilen. Anılmasan yerime geç, hemen gurlayın, eştirin. Moğolum okuçun yerine geçiptir. Hani okuçadan burada aydani, idina, eştirilen okumayı, görülüyü. Bu çatacak ayıp, deydi. Yollaşma bir küçülükte kakımdan kar pular kaydırsın, şunu çatacak getirdi ya, deyip durur. Be, hayran alayım, idina eştirilen alayım. Hayran alayım, idina eştirilen alayım. Aydaly. Hawa. Bol aýtdy Aydaly. Aydaly. Potduş bazarda alma satyp oturdy geli. Käýärem satýanam. Hakykatdan durmuşda. O satýan. Gel. Indi alma satyp oturdy geli. Ýöne potduş ýanyna gelýän alyjylaryň hemmesine näme diýseler ýok diýip jogap berýär. Alman gowumy diýse de ýok diýär. Alman çülüyünkümü diýse de ýok diýär. Alman eýranynkymı diýse de ýok diýär. Alman fatlykmy diýse de ýok diýär. Alman akmy diýse de ýok diýär. Gazylmy diýse de ýok diýär. Ol diýär ýok diýär. Termi diýse de ýok diýär. Indi tikki. Sen eýtmeli, beýtmeli, potduýşy razy edip öňündäki almalary almaly. Nädip alardyň? Ýöne potduýş razy bolmaly. Anırdım baktır baldan olmuyor. Yok. Razy bolmaly. Beýaşmy almasary gat diýsem geçmeli. Benim dayawran benim adını verseňe göwüne ödemez. Gorkup. Özünden dayawran benim adını aýtsaň. Razy edip almaly ha. Hawa. Gülýalak. Sen soň gep tapmaly. Yo gep gurrun bolmaly alsaň. Näde barsa? Potduş meni gowurýanmy dost? Yok. Yok diýer. Beh, ona yok diýer. Sen almaňyzy alyp gitsem garşy bolmarsyň da. Diýmeli bolýarmy? Tapdym. Alman garşy bolmar. Ben yok. O tapdy. Yok. Ay pul zaş teklip etmedi aýdan garşyna da. Dünýäde meşhur aktörlerden, artistlerden iň gowurýanyňyz barmy? Bam. Şoňaly bolaýsam diýip. Ay, bolu. Arzu edýänler. Ay, hem köpsine gowurýan, men esasan diýmän gowurýan. Jekcan gowurýan. Jekcan. Jekcan. Ay, şu kinolarynam gowurýan, oynaşynam gowda. Hawa. Sen? Men Hind artistlerini gowurýan. Şumat şey diýdi bolýardyma düşdi. Bu ara Hind artistler gowurýar. Hindi kinolarym gowurýar, Hindi aýdymlaram gowurýar. Hawa. Ona bunun bir nimesi var da o da şu usta maşinini görkezýän ustasy bar. Moğolum. Ay şoňany budama baran öýden moğolum. Şu mantfon pornos Hindi aýdym. Dinläp barýan eken ýaňy ýakyn. Onuň olam ýaşylrak adam. Ey potduş anipdirler ey tuğulum näçe ýaşadyn 40 bolaylan saňlaý o. Ey indi gaýrat etdi senen bir sahy däden da dinläý o indi ýaşdy. Ataway dinle. Halk aydımrak da dinlersin gelen okmaydı. Bu yönü var aydım tabi. Umuman benim bu eröt görüm yok. Yönü has bu Hindi aydımları, Hindi artistler gowurýar. Men ýokdan bana şu adam. Men gowurýan artistler gördüm var. Men şol ýaly keşplerde hiç ýerine ýetirip bilmejek artistler da. Şu adyny Mitkun Chakraborty diýär, ýene diýär şol ýaly Hindi artistlerini gowurýan men. Itçan näçe de gaýtalap gördüň? Itçan şu bir gede. Näçe gaýtalak gördüň diýmeden şoň ýaly kinolar näçe syptyrman gördüň diýi, syptyrmanjyk görýär. Şu adam görülýär. Indi bu at nämen görýän itça gutorda bu at nämen. Yo, onu ne var içen yerine kim yerine var. Yo, şol iki midiň yerine dämi şol itça goýdy. Yo, o da.
Hiç yok bar payda. Onun anıklarını men dinleyin, mene düşünmem. O gayet. İkimizin yerine o da anan da değişti oluyor. Ya ben o içse diyenin o weird rol yani. Neyim o? Gel ya çara. Onun haykada var ayağında. Onun olur al gel yalar mene minyen. Yura vuruyor burada gurrun et yalar dare. Oğlum beydaydım ha. O neyme de neyme. Bak o da bir neyme olur kanı bulun. Kim ayol kim olur zaten. Yok la sen otur. Hiç dinlenaklar da sorum ben. Neyme onun için bir. Onun kelli gaydı mı? Onun beylek ya gönlümü de oğlum. Bak bir yerini kine alıp onu verecek oluyor. Ötken rahat ya. Kino onun için. Benim düşünüm o görmek da o. Sonuçta anan neyme olay şu an? Yok anan değil. Senin oraya mı? Ya görüyen olmalı. Anan neyem oldu deyip. Şu günler var ya anan diyem. Şu neyse de başlıyor. Diyerek altıdan tekrar diyerek. Alttan tekrar iş var değil ya. İş var değil ya. Mutlaka da uzak iş olmayı benim krediyen patrona. Muman hindartisler goğor. Hindartisler goğor yani. Neme ölmüş o değişme kesipler yerine getirtemem var. Umuman neme yankı ne hili tragisk dilem neme dilem. Tragedi. O tragedi. Zor goğor yani. Tigolayın. O harbi. Şanı bilmeyen bırakayım. Ya tuğulama ikingden guyma da. Onun için işinizde üstünlük arzu ediyen. Yani özünüzü bağıtlı duyan pırsodunuz ömrünün devamına en bir yatlamağı münasip dögürlüğünüz, pırsotluğunuz, haysi pırsot? Ay, o tüyülmü de şükür ken. Hava. Yani ya bıra nime yadından çıkmaya. Her kimin bolana diye öğlenirim. Toyum. Bak onun ol hiç yadından çıkan yok. Bıram mena ha men üçün bir işime de bir gu kalkınmak himme adıma kömek eden atpa. 2007 yıl. 2007 yıl Edil Arkadağımızın eline şahı odun almak. Hava. Sonra 2007 yılda Edil Arkadağımız bize Altına yengisi hava. Nimani bayrağı verdi. Onun elinden aldık. Öz elinden aldık Edil Arkadağımız. Ondan maşa baktı. Var nimen de. Ama 2008 yılda Türkmenistan'ın Atkan'ın artisti olduk. Görüyorum o da olur. Olmaz orada. Hiç yandan çıkanak. Hiç yandan çıkmaz burada. Ne şunu ali mümkünçülükleri döröt beri Edil Arkadağımız. Şunu ali yaşamağı, işlemeği, dörötmeği. Şunun o işgärlerine ayrıtıyla Edil Arkadağımızı görürlü olup diyor. Pırdontan peydanıp Edil Arkadağımıza sağ olun aydanım öyle. Edil Arkadağımız can sağ olsun, ömrü zok olsun, etken işler ilmiden maravaz alsın. Allah'tan yurdumuzdan bu da ama gülkü şahatlık doğrantırsın. Parahatçılık olsun. Inni tıkkı ve pottuyuş geleninde ora şu an tomoşçular bir de tomoşa da otuyor kalır diyenlerler bilir ne için değişme sahne oynanaklar kadip. Inni siz geleninde ora boş gelenlersiniz da değişme sahne bolaymalı sizde yok mu? Değişme de oynamalı mı? Eğer bir beş oldu şu şey diyenlerin bir de kurabırdın. Eğer bir teaderak değişmeleriniz bağ olsa, eğer mümkün olsa yerine getirip vereyim. Ayrıyın alalım. Değişme sahne dinden. Değişme sahne. Değişme sahne. Yani böyle çocuk. Kıyıt kaçık. Şumadlara bir nimet bör. Tede satiri umarım seni işlep bör. Burkustani. Burkustani tede değişme ne deyip oldu. İndik öpüşlerinde sağırdık bunun gılıklı var diye açacak olan şeyler. Belki gılıklı olsun bu adamlara bu artık ucu paylaştık. Şunun var. Dol tayına del olur. Onun için içinden
azıcık böyle onu yerine getirip berayla. Gıyt kazık. Haydi bir. Al haki. Kelle ağrıyan. O da. Beyleki. Neme? Qadiyatli. Yo o der. Ha, ondan haydi. Neme? O horoz neme horoz? Yo horoz del o. Horoz. Yo horoz del. Tavuk. Tavuk diýden. Tavuk diýene tavuk. Sen horoz diýdiňiz mi? Horoz bilen tavugyň tabagyny bilen. Yo bilýän horoz bilen tavuk. Tavuk başga, horoz başga oýnamaz ol. Horoz başga. Horoz diýen aýyp berdi. Owa indi tavuk oýnaýlar. Tavuk oýnaly. Tavuk satyramdy. Tavuk satyramdy. Tavuk deýişmän. Owa tavuk deýişme täze ödem. Owa. Yani başladık bununla. Owa. Ey dikizan. Owa. Yaňyly ýakanma. Owa. Bir ýyl tötänem tavukluğu gözüm düştü dere. Owa. Bir gili olurun ne gili imeryan bir tezin gördüm aydı kadar. Köpüs diýerler. Owadan syratdyl gug toklanmadyr dary elbetde. Sen niýe ne etdirýän diýip gatyn serýär özüňe. Daýawça daýa şilimi. Ay yok lan men daýawlugyny diýemä ko. Näme diýen? Sen tokluň ýar bir ýyl horlanysyň gelýär. Näme imeryan ýolary? Näde horlanyň ýolary? O horlanysyň gelýär tokluň ýaly. Horlanysyň gelýär. Awa horlanysyň gelýär. Men toklum hor ekenmi? Awa tokluň hor ekenay. Onu nimet mi bolýar hotdyşan? Nimet mi bolýar? Sen horlanysyň gelýär, ama sen näme deli seni? Sen horlanysyň gelýär. Awa horlanysyň gelýär. Men toklum temrati gelýär. O jeyledir. Men toklum sen temrýän öýüň örtýäs. Sen horlanysyň gelýär, men ketegi salýas. Toklama temrýär, sen horlanýar. Yo bolly. Öňkönçülük bolaýsyn näýdik güzel. Yo bolly. Yo mal memesi yo. Yo toklama merek. Onu kiň görýändir diýme onu. Yo kiň görýär diýmen arkaýyn olar. Öňkönçülük. Ana şunu. Aydaly. Ene toy etseňiz bir ogly öýürseňiz, gyýy çykarsaňyz, haýsy aýdymçyny toýuňda çağırardyňyz, aýdym çökmünni. Haýsy aýdymçyny tutardyňyz? Güýjüm esemenmi? Hacıyni. Hacıyad Mehmet. Hacıyad Mehmet. Onun nemenim aymin şok aýra tin sesi var şon men gowurýan. Has 4 bilesen. Bir ýyl şoň sesini dinläp görýänsiň da. Ýakym yumşak sesi var. Bir yumşak sesi töň hoja berdi var, bak Halipa var. Şoň aýdyndan men gowurýan. Onun şol nimerakda bir ýyl ýakyn gowurýan şol. Pottu işsene Hindistan'dan getirem kan deyip durun aydım seni. Yo. Diýen aşylardan kim öwren aýdyn mı? Kimi? Sagdurdun Hojakow. Sagdurdun Hojakow. Türkmenistanyň halk artisti. Neme de käy ýarym bar. Türkmenistanyň halk artisti. Sagdurdun Hojakow. Awa şonu has bu bir toýda aýdym, oglumy ýerden nifik boldy şunu getirne ýok, many ýertdi. Men söz berdim, ertem boldy. Halipa boş boldy. Ýalvar ýakar ders, erters garan. Nifik boldy toýda. Indi bize tomoşa edip oturan illeşmede muştokluğuňyzy arzuwlaňyz. Aýtpap dişan. Ýöne men aýdyp oturmaýyn, sen aýt, onuň eden men aýdarym. Bol. Muştokluğuňa illeşmede. Hemmetiň jany sag bolsun, awa ömürler uzak bolsun. El madama gül kemralary bolsun, ýüzlerem, ýüreklerem madama gülüp dursun. Awa onuň bir ýaly artistlara gaýrat etip daýanlar şin sag bolsunlar. Gaýrat eme. Sizin arzuwlaňyz? Ay, näme arzuw mende ken? Aýdyp otursak, näçe wagt ýene dogam edýärler. Hemme gowluklar arzuw etýän. Näme adamlarymyz muştokluğuňyz. Arzuwlum ken. Bizim muştokluğumyzda jan saglyk, uzak ömür, ýurt paragatçylyk, şol paragat ýurtda da gülüp gezmekli arzuw etýän. Sağ olun, arzuwlaňyz hasyl bolsun. Pursatdan peýdalanyp ýene-de bir gezek size minnetdarlyk bildirýän janyňyz sağ bolsun, işiňizde, durmuşda diňe üstünlikler arzuw edýän. Himayetkärimiz Beştaş Sewda nişanly guruluş garytlar dukanynyň adyndan hem ýürüýte sowgadyňyz bar. Häzir aşakda guruluş marketinden islen bir göwnüňize yaran bir harydy sowga tökmünni alyp bilýäňiz. Onu häzir aşakda aýlanar. Gelen üçin bir sorunlarmy ýa? Ýok, guruluş guruluşyny ýene döwlet. Sözüň agyňda guruluşy etseňiz. Guruluşy etseňiz. Aýdaly guruluşy etseňiz ilki bilen ýere ýüz tutarsyňyz. 5 ýol.
Mene kuruşuysan aydan işte gelir. O jeydidirlik o. Niye var? Çok değişimi yutturdun da. O. 5 olsa daş rollu orada. Daş. Çağıran ne pişman. Ne ben açıkla yani şimdi. Spot düşmedi ama iyi çıkan kaptanın içen. Yok ağzını var ya da. Men bir kuruş karıydım kaptanın sen şeyler. Lazım ailesi diyemem. Onu soğudun netivetsin. Bravo. Aşağı aylan. Yine mehvan illesir sunun bilen aydalı tamam oldu. Yine de görüşensek hoş vaatınlar. Yine tıkkı pottuş 5 taş kuruluş karıytlar dukanı. Näme göwnüňde ýarasa bir harydy soňa töküni alybilýän. Näme gaýdyň oraya? Ha, o ne suat. Görüş wat zaý gurjak diýen şoň sen çykýar da hemme da. Oýnadym ama. Değişmeder şey. Değişmeder. Hakikaten. Haydi birini hayracan biler ya lala hadi kızar. Ey bolu şara hayfazanım. Bir birini boğay. Hav. Nime ne der karay bu. Näme? Hawo. Hey, kulun sana diýär. Şunan Ay ne onun koyma öýde. Kim barasy onun koy. Ya bolmaýar bu satdylar abi. Beýlem ya. Ýene ýok ortuna akına afalardyň öýtmez şey yapsın ya. Ey bu Bak onu başkarak bu satılan olsa başkarak bu. Diktim. Hey taptım yine. Hava. ikisi ullu demi. Hava. Ha. İkiňizde de Allah hep golaýsyn. Hava. Pul bir da ertirek diýelim. Pul. Ha bu pul төлenen. Bu näme bu? Ya bilen bile İkisi bile satılıptır. Neme mi Oňon pul bu? tölenip. Satılın barladı. yo satylmady platformlar. Ne? Şu mesele Satılanı bayık bala. ne arkaýdyň meseleden 5 taş men hareketler var. Aşı satılan nerede? Alaýam. Böyle Bu agrabın şekeriyal bir kapan näme? seni götürmeye bari. Ya sen her Şöyle- görmeye hakikaten. Şeyle mi? Ağırdın mı sen var? Hava. Bilmem nerenin o. Ha bilmem nedir onun bollu. Neme? Başkara. Gördüm dere şu an. Başkara. Yani tutu bu neme tutuldu. Yine. Neme tutuldu bağımın içinde. Hava tet. Koyunun başına aylasak ne yok? Şunlar da ayda. Ağır etmeni. Bunun satıldı. Bulama o ya. Orayı darba, ha? Arkasına ya. Ey tuğulun o. Onun yumura ait böyle kelini. Yo, gör ýalnız 5 taş hareketler dukany. Hemme da dellesen satylgy diýip alyp duranlar. Hemmeler şu taýlar sowda edýär. Yok, umuman. Barkın al. Ya umuman 5 dans rolya da geçen lan. Yok planladı. Ondan al, bundan al, bundan al. Iplerman bar da şudan öyle. Yani mekene. Öňe guruluşy geçecek mi gelýän? Arka. Kuruş geçecek oldun. Ursanlara gelemenler. Ustahalyk gelýän hemme da adyň şu taýdan bitdi. Ne yaptın? Yani aylansan gol. Şunu alacak mı? Aylansan. Ya içinin kıdır oğlu. Bu için. Şeyle Şeyle mi? hareketler söyleyen olan. Ha işinde har. Feredi verme lan. Ey ben bu Yo tatırlı. Doğru bu iyi. Ne diyor adam? Ey ben tutanlar mı satılan ip burayı mı? Fatırlı. Yok tutanlar mı satılan ya düğün aynen. Rahatlarda tuttu adam. Mesele değil ya. Tutuyor ana. Maşini yular muhakkak tutayın. O kolay şey değil. 2 milyon ulo var. Ben şurun 5 taşı demiştim 5. 5 taş. Taşını öldürüyen var. Ya öyle var ha dik kızan. Şunu arkayı 5 milyon alt kilo verdiydin değil mi? Dur fotiş. Oldu. Dur o cüğün atar çok oluyor. Şu adam arkanarsa ho. Arkayım sen beni bilýän amşyň. Yo min me. Hala min gördüm yana min neyse. Sen götür ya. Öyle. Fotiş. Öyle. Kimin alkış aytacağını bilemek sana. Aha. Şunu alsan. Aha. Bir şimdi alkış atsak ayağın dıralsan. Ayak Sen hafif. senlerin var ayağın yukarı mı oldu? Yo. Sen hemşin mi? İlgilip yuvarlan ben oturup yuvarlan. Otur hak. Öyle sen götürüyor o mininin temin bari. Hakiki. Şunu kim alacak olur da sinirden geçeni de pesat bağışma. Ha o geçen. Şoňa da satylgy diýip ýalyp durmaýyn. Ya Fatır. Dur o Fatır değil arkayı ali tut ayağın ardından tut. Ya bollo ne vurun bastık. Sinirden geçen pot düşün. Hava. Ertip berme hizmeti mudam. Ana bollo. Yel tüp vermedi mi? Öyle hava. Beştaş sowda dukanynyň adyndan yürüýti. Ertip berme hizmeti. Nur ya. Bun hakiki. Ana sowda onu netiwetsin onu. Böyle savur. Avol. Ay sen küçük lan ya mağar küçük. Hava. Ödüne benler. Ay ben kapıl zaten melyar. Kapıcı. Hani şurada çıkan. Hey hani
Ey Serhat. Potişan. Oh. Her kim Google'da orada sen şunun için doğru ya da. Oh. Ne benim bunun oluyor ne? Sinan ortak bana. Hakiki. Hay sana lan. Bakırdasın çıkarıyor. Gözüne karacak içinde bağlın yok mu? Destek olur ya. Tap diyor. Ay bunun adam yok. Hakiki. Hakiki. Ne oluyor şunu? Go'y. Bollam nesip etsin. Gülüyor, Haladın nesip etsin. mı? Haladın mı? Ogo. Nesip etsin. Ne diyorsun? Sağ olay. Öýüňe bar ya nesip etsin. Uy bar ya, nidi bar ya. Etme hizmet mugut. Ay sağ olun. Bol ya oğlum. Uy. Ömrü olsun. Şun nemeleri var beşim. Ey bir gili yaman bek de beşim sen. Ey doğrudan şu bizde önyeme, Türkmenistan'da önyeme. O Türkmenistan'da. Beş taşın ödön ýaşyn. Beş taşın öden rüyeme. Bizim onunla. Ey öňler var şun hakykatdan çynym bile diýerdim ýöne. Ay bir oýun edilýän ýaly. Bile bakın bizde ön urarlar da diýilýär. Ýöne hakykatdan özüň Hawa yok bek. ýöne birini öňünden görelim. Hawa ne tipo da geleli. Potşun hemmalaryň öňýärlerini görjek kurtdurma şu günü görelim. Yo o. Benim görün adyň aljagym diýär ya. Yo neme yam karfa o tider almalı olya da. Şeyler beşim sen. İşindir o başlık. Hawa. O adamlar ne? O kimde kim o arasarak gidesi gelýär bolsa 5 taşa gelýän. Yoklo yılladığın kurbanlıkta işte korduysa bu yavayla vermeli. Yo, ey hakikaten. Ey dikkim bu ara agram bilen adam değil ya. Ay potişan sen şoň içinde dost ukun amal san boljo ey. Yo katı koy. Pinjal kolmançık yatarsın. Katı koy. Agram bilecek taht derler. Yor onu. 5 daş değil yani.